بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم Rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar. Allahym tebarek we taala nobatdaky juma gününe edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek duaýy dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşar gününde rahmeti bilen razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, her juma gününde belli bir meseläni orta goýup, şo barada başardygymyzdan Allahyn tebarek we taalanyň aýatlaryny, onuň Resuly Serwer kainat söýgüli pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň hadys şeriflerini we Allahyn taalanyň aýatyny, onuň Resulynyň hadyslaryny has takyk gowy düşündirip bilýän öwliýalarymyzyň, alymlarymyzyň, mujtehidlerimiziň sözüni size ýetirip, ondan bir terbiýe, ondan bir ündew aýtmaklyga çalyşýar. Inşallah siz-de ol aýdylan zatlardan haýyrlanýansyňyz. Edilýän wagyz-nesihatlary boşa geçirmän, bu dünýäde-de, o dünýäde-de onuň haýryndan umydygär, sogabyndan umydygär bolup, emr maruf, nehýu anil münker edip, sogap işleriň yzynda ylgap, aýdylan haram işlerden gaçýansyňyz diýip umyt edýäris. Bu Allahyn tebarek we taaladan hergiz gije-ha gündiz dilemeli zadymyz, hemmäňizem dilemeli, bizem dilemeli, her namazymyzda dilemeli, ýurdumyzyň, watanymyzyň asudalygyny, gelejek neslimiziň salyh we salyha, sadyk we sadyka ýoldan ýöremekligini, ýurt baştutanymyzdan başlap, kiçi raýatlarymyza çenli hemme ümmeti Muhammediniň duasyny, dilegini etmek her bir musulmanyň borjy. Allahyn tebarek we taalanyň söýgüli dosty Muhammed aleýhissalam näme diýýär? Siziň diliňiz özüňize däl, musulman doganyňyza has haýyrlyrakdyr diýýär. Ýagny o diýdigi, sen özüň hakynda dileg etseň Allahu Teala kabul eder inşallah. Ýöne bir musulman doganyňy özüňden özge musulman doganyň dogry ýola gelmekligini, haýyr-hasanadyň içinde gezmekligini, başyna düşen kynçylyklarynyň aýyrmaklygyny, Kyýamat mahşer gününe rahmet edilmekligi üçin şu dünýäde sogaply dogry ýoldan gezmekligini dilemeklik biziň her birimiziň borjumyz. Pygamberimiz näme diýdi? Siziň diliňiz özüňizde däl, musulman doganyňyz haýyrrakdyr. Bu diýdi, özüň hakynda dileg etseň Allah inşallah kabul eder. Ýöne musulman doganyňy alada edip duasyny, dilegini etseň, agzy bire Taňry bir, agzalany gaňry bir diýýär türkmen aga. Onda Allah Teala özge musulman duasyny edýär, özge musulman doganyň aladasyny edýär diýip, söýe-söýe dilegiňi kabul eder diýýär inşallah. Şolardan boljak bolaýlyň. Eziz musulman doganlar, bu günki jumamyzda we ýetişmesek indiki jumamyzda öwliýälere zyýarat etmekligiň hökümleri barada, ýagny gabra zyýarat etmeklik barada we öwliýa adam, pir adamlaryň hormaty barada Size bir wagyz-nesihat etmeklikçi inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. Allahu tebarek we taala Kur'an-ı Kerim'iň 62-nji surasynyň 8-nji aýatynda Pygamber aleyhissalatu vesselamyň üsti bilen biz musulmanlara, iman edenlere şeýle ýüzlenýär. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mewtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi veşşehâdeti feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Allah'ın Tebarek ve Teala aýdýar 62-nji surasynyň 8-nji aýatynda Eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen ymmatlaryňa gaty ýokuş görýän ölümine Ajy görýän ajalyna sataşjakdygyny aýt. Şol wagt Allahu Teala olara hemme eden işlerinden habar berjekdir diýýär. Ýani Muhammed aleyhisselam aýdýar, Eý Muhammed aleyhisselam diýýär, eý Resulym diýýär, sen ummatyňa ýetir diýýär. Seniň ummatyň iň ajy görýän zady, iň kyn görýän zady ölümdir. Şol ölüm bilen buşla olar diýýär, aýt olara diýýär, ölüm geljekdir bir gün. We olara habar ber. Ölümden soň her bir eden zadyny oň öňüne getirjeksin, habar berjeksin, eden işlerinden hasap sorajak diýdigi-dä şol. Gabyrda, berzah äleminde we kyýamat gününde. Pygamberimiz habar berdi. Eziz adamlar, öňem bir wagtymyzda aýdypdyk, Allahu tebaraka we taala boşluk äleminde, ýagny el-misak diýýärdik, öň bir aýdyp beripdik size. Ilki biziň ruhumyzy halk etdi. Oňa El-Misak älemi diýilýär. Soňra enemiziň rahminde. Ýani enemiziň içinde ýaşadyk. Rahm, enemiziň rahmynyň älemi. Enemiziň içinde bir bedene geldik, tene geldik, hala geldik, insan şekiline geldik. Soňra dünýä älemine geldik. Dünýä älemine gelemizde-de biziň bedenimiz bilen ruhumyzy birleşdirdi-de, biz hem dünýä äleminde ýaşap ýörüs. Ýani hasap synag dünýäsinde. Mundan soň nirä gitjek biz? Gabyr älemine gitjek. Berzah älemi diýýär. Gabyr älemine baramyzdan soň, gabyr älemi gutaranda kyýamat mahşer güni bolandan soň, soňky älemimiz nire? Kyýamat mahşer güni. Jennet älemine gitmeli. Ynsanyň asyl mekany nire? Asyl mekany jennet. Biz insan ogly, adam ogly nirde ýaradyldyk? Jennetde Allahu tebaraka taala bizi halk etdi. Adam aleyhisselam jennetde halk etdi, onuň çep gapgalasyndan hem Hawa enemizi halk etdi. Ana, şolar-da jennediň içinde 500 ýyl döwran sürdüler. 500 ýyl. 500 ýyldan soň asy boldular, günäkär boldular, jenneti hapaladylar we şu dünýä älemine geldiler. Ýer şar äleminiň ýaşaýşyna geldiler. Näme? Eý Adem, sen we seniň nesliň Günäden doly dünýäde hamala hiç hili günä ýok ýaly, jennetde ýaşamaklyga özüni mynasyp subut edenden soň jennede geljeksiň diýdi. Hani jennetde hiç bir günä ýok ýerine günä iş edip gaýtdyň, ýalňyşdyň. Indi sen we seniň nesliň näme? Günäden doly da şu dünýä. Şu dünýäde öwliýa pirlerimiz ýaly, salyh sadyk adamlar ýaly, hamala bir diýerdiň töwereginde günä iş ýok ýaly, hamala onuň nefsi ýok ýaly, jenneti hereketler edip, sogap işler edip, jennede ýaşamak, ýaşamaklyga özüni mynasyp subut edenden soň, Allanyň rahmetinden elbetde, Pygamber Aleyhisselamyň şefaatinden elbetde umydygär bolup, ondan jennet älemine barmaly. Nauzubillah, erk, irade berip, akyl berip, Synag dünýäsinde arkaýyn gowy geçmeklige hemme mümkinçiligi döränden soň, akylyny Allaha bolan imany, pygambere bolan imany bilen dost edip, erk-iradasyny akyl we imanyň ýanyna ýoldaş etmän, akylyny nebsil bilen dost edip, imanyny basgylap, erk-iradasyny akylyny do nebsiniň dosty edip, erk-iradasyny hem şol ikisine berip, nebsiniň haý-höwesine uýýan adamlaram näme? Şeýtan aleýhillananyň oljasy bolup, onuň bilen ebedi dowzaha barjakdyr. Nauzubillah, şol şolardan eýlenmesin Allah Teala. Aklyny imany bilen dost edip, erk-iradasyny akyl imanynyň yzyna düşüren adamlardan aýlandyrsyn Hudaýym. Ana, Biz häzirki älem haýsy älem? Dünýä älem, synag äleminde biz. Inşallah bu synag äleminde-de haýyr-hasanadyň yzynda gezmeli. Bunuň bilen nämäni aýtjak bolýan eziz jemagat? Bir adam ölenden soň oňa ölüdir öýtmäň. Adam ölenden soň häzir aýat-hadyslar bilen alymlaryň sözleri bilen gelýär, adam ölenden soň ol ýaşaýar, ol diri, ol gabyr äleminde artyk. Ol seni eşidip dur, görüp dur. Sen ony bileňok. Allah Teala däri aýat kerimede diýýär. Magtymguly atamyz näme diýýär? Gabyrda gabryňdaky mör-möjekler seniň bilen gyşlarlar diýýär. Nauzubilla gabryňda mör-möjekler bilen gyşlanan, güýzlenen, ýallanan, tomuslanan adamlardan aýlandyrmasyn. Gabrynda jennediň ysyny alyp, jennediň bag-bakjasynda seýr eden adamlardan aýlandyrsyn. Magtymguly atamyz bu sözi nämäni subut edýär? Ol alymlar bilýär ki, Allahu Tealanyň aýaty we pygamberiň hadysy bilen gabyrda-da ýaşaýyş älemi. Gabyr olam bir älem. O-da bir ýaşaýyş, kime azaply, kime rahmetli. Kyýamat äleminden owwal. Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Ölü barada, ölenden soň ölä ölü öýtmeli däldigi barada. Bismillahirrahmanirrahim. Leysa ala ehli la ilaha illallah wahşetun indel mevti ve la fi kuburihim ve la fi nuşurihim. Sadaka Rasulullah. Pygamberimiz näme diýdi? La ilahe illallah diýip geçen adamlara, ýagny la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip imanyny tassyk edip ölen adamlara ölen wagtynda-da, gabyrda-da, kyýamatda-da azap ýokdur, närahatlyk ýokdur ol adamlara diýýär. Bu diýmeklik, ýagny Allah kim ölende la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip, hele-hele-de öwlüýälerimiz ýaly, eý adamlar şaýat boluň, Allahdan gaýry ybadat, ybadata mynasyp Allah ýokdur, bir Allah bardyr. we Muhammet aleýhissalam onuň guly we resulydyr, maňa men şoňa şaýatlyk berýän diýip iman bilen ölen adamlara ölen wagty jan ajysy ýokdur. Gabyrda gabyr azaby ýokdur we kyýamatda-da oňa azap ýokdur, oňa rahatlyk bardyr. Ol jennetidir diýdigi-de pygamberimiziň. Ýene bir hadysynda pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Ahbarani Jebrailu. Ýani Jebrail aleýhissalam perişde habar berdi bize. Enne la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah unsun lil muslimi inde mewtihi we fi kabrihi we hine yuhraju min kabrihi. Ýagny, Jebraýyl aleýhissalam maňa habar berdi diýýär. Nämäni habar beripdir pygamberimize? La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip, dili bilen aýdyp, ýüregi bilen tassyk eden adamlara, şu kelemäni özüne ýol görkeziji bilen adamlara şol keleme, ýagny La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah kelimesi gabyrda-da, ölende-de, kyýamat mahşar gününde-de oňa ýoldaşdyr diýipdir. Indi şu taýda şuňa düşünmeli. Ters düşünmeli däl. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah kelimäni özüne ýoldaş edinen adamlara we şoň manysyna ýüregi bilen ynanyp, dili bilen aýdyp, ýüregi bilen tassyk eden adamlara ölende-de, gabyrda-da, kyýamatda-da azap ýokdur, kynçylyk ýokdur diýip dämi? O kelimäni ýanyna ýollaşan eden adam kim? Şuny düşünäýmeli däl. Hä, onda La ilahe illallah Muhammed Resulullahny dowamlyja aýdyp şuny ýoldaş edip gezsem, namaz okamasamam, oraza tutmasamam, kyýamat günem, gabyrda-da, ölen wagtymda-da, gabyrda-da, kyýamatda-da maňa kynçylyk ýok eken diýip arkaýyn bolaýmaly däl. Özüne La ilahe illallah we Muhammedur Rasulullah kelimäni ýoldaş edinen adam. Bärde ýan hadysda diýlen näme? Ýüregi bilen tassyk eden adam. Allah'yň birligini, onuň beýikligini, onuň Resulyny, onuň hak Resulydygyny kabul eden adam onuň diýenini etmezmi? Allah birdir, beýikdir diýdiň, diliň bilen aýtdyň, gulagyň bilen eşitdiň, kalbyň bilen tassyk etdiňmi? Bedeniň bilen amal et. Şol bir bilen Allahyň saňa geçirme namazyňy, namaz oka diýýär, seniň bähbidiňe. Şol bir bilen Allahyň saňa haramlyklardan gaçmaklygy, halal zatlara baş urmaklygy buýurýar. Diýmek, Allaha iman etmek diňe kelimäni aýtmaklyk däl. Ýüregi bilen Allahyň birligini tassyk edýän adam, ýürekden Allahyň birligini bilen adam Allanyň et diýenini eder, etme diýeninden gaçar. Ana şonuň ýaly adamlary kast edýär pygamberimiz. We şaýat taryhda görlüp-görlüp gelinýän zat, ömrüne çyn ýüregi bilen şahadaty aýdan adam hiç haçan binamaz bolan däldir. We hiç haçan namazyny geçirmedik adam-da şehadatyny arkaýyn öljek wagty aýdandyr. Hiç Allahyna sežde edip maňlaýyny alnyny ýere goýmagyz adam, haramlyklardan gözi açylman haramlyklardan gaçmana mümkinçiligi bolubam haramlyklar oňa tanadylybam halal zada baş urman, namaz okaman, oraza tutman gezen adamlar arkaýyn öljek wagtynda şehadat getirip bilýän däldir. Gaty kyn bolýandyr. Şonuň üçin namazdan aýrylmaň, orazadan aýrylmaň, halallykdan aýrylmaň we haram zada golaýlaşmaň. Ahyr demimizde kelime-i şehadet biziň biziň dilimize näme ýeňil geler ýaly. Hop. Seýid Muhammed Zübeýdi diýlen uly bir musannyf rahmetullahi aleýh, musannyf diýen köp kitap ýazan alym adam, ol näme diýe öli barada? Wal meýitu kel haýýil hadyr ýesma'u. Ölen adamlar göýä diri adamlar ýaly hemme zady eşidýändir diýýär. Indi şu taýda bir zady ünsüňizi çekeýin. Şu yzyndakynam aýdaýyn, ol öwlüýä adam ýene näme diýýär? Ma min meýitin ýemutu illa we huwa ýa'lemu ma ýekunu fi ehlihi ba'dahu. Ölüp giden adam öz yzynda galan ogul-gyzynyň hemme edip duran işini bilýändir diýýär. Günümizde şu zada üns bermeli, eziz jemagat. Köp jumalamyzda dile gelse aýdýas. Indi şu mahalam dile geldi, aýdaly. Bir adam ölse biziň aýal-gyzlarymyzyň öňüne erkekler çykanak. Aýal-gyzlarymyz hamala diýersiň, Gaty sesiň bilen gygyryp, gyýyk-wag edip, ýüregiňi gyýyjy sözler aýdym aýdýan ýaly edip, bir gazal okaýan ýaly edip aglaýarlar. Waý çyg edip. O bir ýoldan täze eşidip gelen bolsa ölüň baş ujuna baryp bir uly sesi bilen gygyryp aglaýarlar. Şul işi etmek haram eziz jemaat. Ol öli öň jany alnyp, bedeni berbat. Ol saňa gelip sen oňa gygyraňda bir lezwini göz öňüne getir, almazy. Almaz bilen häzir diri adamyň endamyny gyýyp, gyýyp, gyýyp duz sepseň nähili ajar. Şundan näçe gat esse köp ölüň ýanyna baryp gyýyk-wah edip aglasaň öli yza çekýär. Ol biziň sözümizi diňläsiň gelmeýän bolsa ölüňe rahmet eýle. Allah rahmet etsin. Ol aglamaly, gynanmaly, bolmanam bir adam ölerde begenip bolmaz, ýöne baş ujuna geldiňmi? Allah rahmet etsin. Owwalan biri ölüpdir diýilse näme, biri ýurduny täzeläpdir diýilse näme diýilýär? Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Allah Taala aýtdy. Näme? Ol gowy adamlar näme diýer? Allah berýändir, Allahdan gelýändir we ýene-de hakykatdan hem Allaha gidýändir diýip aýdar diýdi. Bir ölüpdir diýse, Allahdan gelýändir, Allaha gidýändir. Allah ýygnan adamdan, rahmet eden adamlaryndan, imanly giden adamlaryndan aýlandyrsyn diýse, başy ujuna baranda-da bir ýüzüni sypa-da Allah rahmet eýlesin, razy bol doganym diýeňden soň, razy doga-dileg et. Menem şeýle bir ölmelidirin bir gün diýip ölmeligiňi, ölüm gel saňa-da şoň ýalak bir jesediň jansyz ýatmaklyk güni geljekligini ýatla. Ol ölüň rahmedini ýatla. Ol özüň ölüň yzynda galanlaryna sabyrly bolmaklygy ünde. Ol ölüň yzyndakylaryň dogry ýola düşmekligini dile. Gyýyk-wag edip, o erkeklemedem hamana diýersiň. Indi erkeklemiň özem tabyt göterende, Allahu Ekber diýip göter, La ilahe illallah diýip göter, Subhanallah diýip göter, waý dogany diýip bir gygyryp bir tabydy göterýärler. Ölini ürküzýäňiz-ow. Dogry zat däl şul şerigatda, etmäň şuny. Ol öňaý pygamberimiz, onuň yzyna düşen öwlüýalar aýdyp otyr. Öli adam eşidip otyr diri ýaly. Ogul-gyzynyň edýän işini görüp otyr diýýär. Ol öli ölenden soň, diňe Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah we aýat-y kerime eşidende, şoňa rahatlanýar ölüň ol öli jeset. Sen şoň rahat tarabyna seret. Gyýyk wagtynda öli direlýän beýtseň. Şol zadyň öňüne biz musulmanlar durmaly eziz doganlar. Bilip goýuň şuny we öňüni alyň. Kyýamat mahşaryny eşitmedim-ow diýmeli däl. Hop. Ýene-de bir alymymyzyň sözüni getireýliň. Ibnül Kaýýum Ýuzy diýen bir güýçli meşhur bir alym geçipdir. Ol näme diýýär? Bir adam bir gabra zyýarat etse diýipdir. Şonuň eden zyýaratyny gabryň eýesi bilýär diýipdir we salam berende salamyny alýar diýipdir. Şu höküm Lä ilähe illallah, Muhammedur Rasulullah diýen her bir musulmana degişlidir. Ol isle şehit bolsun, isle şehidiň gaýry bolsun, öwlüýä zyýarat etmekligiň belli wagty ýokdur diýipdir. Ýagny Ibnül Kaýýum Ýuzi diýlen rahmetullahi aleýh meşhur bir alym adamyň aýdan sözi. Ýagny Allah, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýen her bir adama degişlidir diýeni Imanly adam, musulman adam öwlüýäň ýanyna geçen türkmeniň bir edähedi bardyr, öwlüýäň ýanyna geçen salam, salam aýat okaýandyr. Iň bolmanda salam berip geç. Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur. Eý Allanyň, eý gubur ählileri, Allanyň salamaty bolsun size diý. Arapça diýilmez, türkmençe diýäý. Eý Allahym rahmet eýle şulary diý. Alymlarymyz näme diýýär, eger bir diýýär, ýagşyzada, gowy adam, ýagşy adam, salyh adam öwlüýäň ýanyndan, gabrystanynyň ýanyndan geçende, birje salawat aýdyp, ol salawadam, Ýa Rabbi, şu guburda ýatan, gabyrda ýatan adamlaryň ruhuna bagş etdim diýse diýýär, şol salyh aýdamyň, adamyň ýekeje aýdan salawatynyň bagş eden sogabynyň hormatyna diýýär. Şol gabryň içinde, öwlüýäň içinde azap çekip ýatan adamlar bar bolsa, 40 günläp jar çekiler diýýär. 40 gün siz azapdan boşadyldyňyz diýer diýýär. Gör ümmeti Muhammediniň haýyrly, salyh adamlaryň, Pygamber sallallahu salyh ümmetleriniň berekedini. Allah Taalanyň rahmeti de şu. Pygamber aleyhissalama bolan söýgüsi şu. Şonuň üçin iman bar adam öwlüýäň ýanyndan geçende mantfonyny gaty açyp, hamala özüň şol gabra barmajak ýaly bolup geçmeli däl. Bir kiçelt bolmanda, öçür başarsaň, salam ber. Başarsaň salawat et. Ne gowy bir elham üç kulhuallah okap ruhuna bagş edip geç. Näme? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, Irhamu turhamu wagfiru yughfar lekum. Rehim ediň, rehim edilersiňiz. Geçiriň, geçirilersiňiz. Sen şolar şeý, bu gaýtarylmyş dünýe. Sen hem gabyrda ýatyrkaň saňa-da aýat okap geçerler. Ýagşylyga ýagşylyk bilen Allah jogap berýändir inşallah. Ýene-de ol alym adamymyz aýdypdyr. وقد شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته أن, يسل أن يسلموا على أهل القبور سلام من يخاطبونه من يخاطبونه ممن يسمع ويعقل Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özüniň ümmetine. gabrystana baran wagtyňyzda göýä akylly adama salam berşiňiz ýaly ölä-de salam bermekligi ýol edip goýdy diýýär. Ýagny Pygamber aleyhisselam edil diri adamyny göreňde Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip salam berýän bolsaň, öli ölä-de ol gabra-da salam beriň diýýär. Olar siziň edil diri adam jogap berişi ýaly, näme? Gabyrdan olaram siziň salamyňyza jogap berýändir. Salam bir doga-da, Allanyň salamaty bolsun, parahatçylygy, asudalygy siziň üstüňize bolsun diýmek şol. Ölen adamlaryň birnäçe derejesi bar eziz adamlar. Şolaryň hem birinjisine derejeni musulman bolup ölmeklik, ikinji derejesi hem şehit bolup ölmeklik diýilýär. Indi Allahu tebaraka we taala şol barada Kur'an-ı Kerimde näme diýýär? Bakara surasynyň 154-nji aýatynda A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve la taqulu limen yuqtalu fi sabilillahi amwatun bel ahyaun welakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Siz Hudaýyň ýolunda şehit ölenlere öli diýmäň. Olaryň hemmesi diri, ýöne siz olary bilýän dälsiňiz diýýär. Aýaty kerime Allahu Tealanyň sözi. Allanyň ýolunda ölen adamlar, şehit bolan adamlara öli diýmäň diýýär. Olar diridirler diýýär. Ýöne siz olardan habaryňyz ýokdur diýýär. Ýene-de Allahu Tebaraka we Teala Kur'an Kerimiň Üçülenji surasy Äli Imran surasynyň 169-njy aýatynda näme diýýär? A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Wa la tahsabennellezine kutilu fi sabilillahi amwatan bel ahyaun inda rabbihim yurzakun. Sadakallahul azim. Siz Hudaýyň ýolunda şehit ölü öldürilen adamlara ölümike diýip güman etmäň. Olar diri we olara Allanyň ýanynda yrsgal berilýändir diýipdir. Allahu Tealanyň gatyndan, ýagny jennetden yrsgal berilýändir diýipdir. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem bu iki aýaty tassyk edip şeýle bir hadys aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Eş-şuhadâ'u alâ bâriqi nehrin bi bâbil cenneti. Fi kubbetin hadrain yahrucu ileyhim rizquhum minel cenneti bukratan we aşiyya. Ýagny, şehitler jennediň gapysyndaky ýabyň kenaryndaky ýaşyl gupbanyň içinde durandyrlar. Olaryň ryzky-da ertir-agşam jennetden gelip durandyr diýýär. Ýagny Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Şehit adamlar Olar ölen däldirler diýýär. Olar jennediň gapysyna, jennete girjek olaryň gapysyna barmaly. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip ýazylan gapa, ha? Şonuň gapysynda bir çeşme ýap akýandyr diýýär. O ýabyň kenarynda töwereginde bir ýaşyl gupbaly bir jaý bardyr. Şehitler, ýagny Allah ýolunda dünýäden ötenler şonuň içindedirler diýýär. Olara ertir-agşam jennediň içinden yrsgal getirilip durlandyr diýýär. Ana, şol şehitlerden boljak bolmaly eziz adamlar. Şehit diýlende nämä düşünýäňiz? Şehit diýlende hökman Allah ýolunda janyny pida edip, gyzyl gany ýere döken adama diýlenok. Iki görnüş şehit bar eziz adamlar, şuny belläp goýuň. Birinji görnüşi Watan gullugynda, Watan goragynda haram ýoldan gidýän duşman Watanyna haýynlyk edip saldyranda, Watanynyň üstüne çozanda, aryny, namysyny, Watanyny, döwletini, ýurduny, dinini, diýanatyny Allah ryzasy üçin, Allahu Teala erbet adamlardan şul zatlary gory diýdi diýip, Allah ryzasy üçin janyny pida eden, gyzyl ganyny döküp Watan gullugynda ölen adam, ene Gökdepe galasynda, on birinji asyrda mongollar çozup gelende Çingiziň döwründe ol Köneürgençde, Merwde Watanyny, dinini, diýanatyny, aryny, namysyny, dini däp-dessuryny goramaklyk üçin janyny pida edip, gyzyl ganyny ýere döken adam, ana bir şehit. Şu görnüş şehit adam kast edilýär şu aýatda hadysda. We ýene bir şehit bar ikinji görnüş. Hudaýa şükür günümiz uruş ýok, sögüş ýok. Allaha dönen ýurdumyz parahat. Hele-hele-de dünýäň ýüzünde ýurdumyz Bitarap Türkmenistan döwletinde ýaşaýas. Allaha döneýin. Uruş sögüş ýok. Ýöne ybadatyňy edip kyýamatyňy gazanyp, o gelejek watanymyzyň gelejek nesliniň öňünde arassa görelleli bolup ýörmeli ýurdumyz bar. Ana, ikilenji görnüş şehidi boljak bolmaly. O nähili? Ömrüni halallyga bagş eden adam, ömri ötinçä halal zatlaryň ugrunda gezip, sogap işleri edip we ol sogap işlere adamlary çagyran we ömrüni haram işlerden gaçyp. we beýleki adamlara-da şu haram işdir, gaçyň diýip emre maruf, nehýu anil munker edip gezen adamlar. Ýagny aýaty kerimäň aýtmagyna görä, Allah Tagalaň aýtmagyna görä, sogap ýaryşynda öňde bolan adamlar. Ana, ol adamlaram şehit. Agyşan atamyz ýaly, Guranbaý Şanjan ýaly, Goçmyrat ahun ýaly kän watanymyzda, ýurdumyzda göreldeli, abraýly adamlar. Hoja Ýusup Hemedany hazretleri, Seýit Jemaleddin jan, Seýit Aşym baba jan, kän agzasaň sogaby kän. Mälik baba jan, Mäne baba jan, kän-ä. Şol adamlar şehit. Haýsy görnüş şehit? Ömrüni halal zada sarp edip Allanyň dosty boldular. Dünýäň yzynda, haý-höwesiniň yzynda ylgamadylar. We ömründe Allah diýip ötdüler, iň soňky deminde-de La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Allahdan gaýry ybadat edilmeýän Allahyň ýoklugyny, bir Allah bardygyna şaýat bolup güwä geçýän we Muhammed aleyhisselam onuň guly we rasulydygyna şaýat bolup güwä geçýän diýip ömrüni ötüren adamlar. Ana olaram şehit. Şu iki görnüş şehide öli diýmeli däl. Olar bizi eşidip otyr, görüp otyr. Olaryň ruhuna aýat kerime okap, salawat aýdyp, olaryň ruhlaryna bagş edip oturmaly. Şu şehitler öwliýa adamlar we watan gullugynda ölen adamlar. Şolara pygamberimiz ýene bir hadys aýdýar, näme diýýär? Eş-şehidu ýeşfa'u fi seb'ine min ehli beýtihi. Ullakan bir dereje, kyýamatda berilýän dereje. Pygamberimiz näme diýýär? Şehit öz garyndaşlaryndan 70 adamyny Allahdan diläp alyp biler diýipdir kyýamat mahşar gününde. Ýani öwliýa bolan adam Allah ýolunda watan goragynda, din ar-namys goragynda, ana Gökdepe alanda şehit bolan ata-babalarymyz, olar näme? Kyýamat mahşer gününde Allah Teala'dan diläp, Ýa Rabbi şu saňa iman etdi, sejde edip namaz okady, amma günäsi birazjyk kän eken, afw eýle ýa Rabbi diýip, Allanyň rugsat bermekligi bilen Allahdan diläp alyljak eken. Şonuň üçin haýr-hasanat ýolunda boljak bolmaly eziz adamlar. Indi şehitleriň diriligi barada, şehitleriň Allah Teala Kur'an-ı Kerimde näme? Şehitler ölenem bolsa olara öli diýmäňler, olar diridirler, Allanyň gatyndan rysky gelip durandyr diýdimi? Şoňa subutnama bir rowaýat size aýdyp bereýin. Abdulaziz Beni Abdullah Beni Abu Seleme diýen bir alym şeýle diýipdir. Biz diýipdir Şam, ýagny Siriýa, şumalky Siriýa diýip tanýar, köne-de Şam diýip aýdylýar. Şol Şam, ýagny Siriýa şäher ýurdunyň Ennir diýen obasynda ýaşaýar diýipdir. Ýaňky Abdulaziz Beni Abdullah Beni Ebu Seleme diýen adam. Biz diýipdir, şol Ennir diýen obada otyrkak bir är-aýal geldi diýipdir. Ol är-aýalyňam bir ogly şehit edilipdir. Şehit edilipdir. Watan gullugynda, ar-namys ýolunda, din-diýanet ýolunda şehit edilip öldürilipdir. Otyrkak diýýär, birden diýýär, ýaňky iki sany är-aýalyň äri diýýär, hol daşdan birini gap aýalyna diýýär diýýär. Bu diýýär biziň oglumyz ölse öldi, ony hol at çapdyryp gelýän atdyr diýýär, bize tarap diýýär, atyny çapdyryp gelýän, ýüwrüp gelýän adam diýýär, biziň oglumyz ýaly diýip aýalyna diýdi diýýär. Aňyrdan biri atdyr gelýän eken özlerine tarap, daşyndan ogluny tanady diýýär. Hany oglumyz gelýän ýaly, eý aýalym diýip aýalyna aýtsa, aýaly aýtdy diýýär. Näme diýýär, sen dälirediňmi diýýär, gözüňe bir zat görünýärmi, akylyň üýtgedimi diýýär. Şehit bolup ölüp giden adam nirden gelsin diýýär, gözüňe görünýändir, näme sen dälirediň diýse, olam ýakyn tutup toba toba hudaýym diýýär. Dogrudanam gözüme görünäýýärmikä öýdýär-de. Biraz wagt geçýär, hakykatdanam ogly gelýär diýýär atdyl. Ýaňky adamy. Gygyrdy diýýä, Ibnüki wallahi ýa fulänetu diýip diýýä. Eý, aýalym pylany diýip diýýä, Allahdan ant içýän, şo gelýän-ä diýýä, biziň oglumyz başga adam däl diýip diýýä. Dogrudanam ol oglan golaýlady, görse, aýalam tanady diýýä, hakykatdanam ogly diýýä. Şehit bolan ogly geldi, ölen adam geldi diýýä. Haýran galýarlar. Töweregindäkiler indi bu adamlara ynananaklar. Töwereginde otyrlar-a. Indi ynanmasalar bir hili e, öldi diýýärler, diri diri diýýär. Nähili boldy diýip ölen adam geler indi bir hili gümana gapylýarlar. Şol wagtda oglan gelýär, salamlaşýar. Hal-ahwal soraşandan soň ejesi sorady diýýär, kakasy sorady diýýär, "Eý oglum" diýýär. "Sen şehit edildiň, öldürildiň" diýip diýýär. Haýran sen nähili bäri sen ölmediňmi diýip soranlarynda ol ogluna aýtdy diýýär. Eý eje kaka diýip diýýär. Omar ibn Abdulaziz diýilen biri bar idi jemaat. Pygamberimiziň 200 ýyl, 2 asyr soň ýaşap geçen şeýle adalatly öwliýa adam, hem patyşa, hem pir adam bolan. Ýeriň ýüzünde diýä, Omar ibn Abdulaziz diýlen adam öldi diýip, şonuň jenazasyna perişdeler gaýdyp uranda, ýeriň ýüzündäki hemme şehitler Allaha doga etdi, dileg etdik, üýşüp şehitler bolup diýä. Ýa Rabbi, şol mübärek dostuň Omar ibn Abdulaziz diýlen hem patyşa, hem pir adam, şonuň jenazasyna birem baraýaly-da diýip doga etdik, dileg etdik. Allah Tagala dogamyzy kabul etdi, biz şonuň jenazasyna geldik perişdeler bilen diýä. Emma her kim asmana galyp uranda, men Allahdan diledim. Şul töwerek ölä aýan dirä güman diýilýändir. Şu töwerekde ejem bar. Ýa Rabbi, rugsat ber ejem bilen salam edip, ejem kakam bilen salam hal-ahwal soraşyp gaýdaýyn diýipdi. Allah Jelle Jelaluhu-da şu aýatyny subut edýär-de, näme diýýär? Rugsat berýär. Men-de geldim, siz bilen salamlaşdym, Allahdan dogam bitdi diýýär, maksadyma ýetdim diýip, yzyna ötä gitdi diýýär. Ýaňky töweregindäki adamlar bu Abdulaziz beni Abdullah beni Ebu Seleme diýlen adamam bileje hemmesi üýşýärler-de haýran galarlar bu wakadan hem Omar ibn Abdulaziz diýlen adam indi ýaňy şoň jenazasyndan gelýän diýdi o şehit direlip. Şoň patasyna gitdiler diýýär. Soradylar diýýär, bu kişi haçan jaýlanyldy, haçan jenazasy okaldy diýip diýýär. Olar plan wagtda, guşluk wagtyny plan öz döwrüne görä sagady ýok ama aýdýarlar. Oturyp haýran galýarlar. Ol şehidiň gelip ene-atasy bilen salamlaşyp giden wagtynyň öň ýany eken şoň jenazasy. Ýani şoň wakaň hakykydygyny göz ýetirýärler. Bu nämäni subut edýär? Bul Allahu Teala hakykatdan-da şehit adamlara öli diýmeli däl, olar diridirler diýen aýatyň subutnamasy. Eziz zaman rahmetullahi aleyh Allah rahmet eylesin. Omar bin Abdulaziz radıyallahu anh diýen adamy ýatladyk. O barada size gysgajyk bir habar bereýli. Üstüne geldik. Onuň ýaly mübarek adam barada size habar bermez, bermän geçmeklik bir edepsizlik bor diýär. Omar ibn Abdulaziz diýlen adam pygamberimizden ýaňam aýtdyk 200 ýyl soň ýaşap geçen adam şeýle bir adalatly, şeýle bir sahabatly adam eken, şeýle bir dua edip dilegi kabul bolýan adam eken. Özüniň halyfa patyşa döwründe her bir ýerde hatda haýwanatyň arasynda da adalat ýöräpdir. Häzir dilli eşitseňiz ynanylmajak zat ýaly, emma şol döwrüň çopanlary gurtdan, ýagny möjekden goramak üçin itdil sürä gitmeýän ekenler. Çünki möjek bilen goýun bir ýapdan suw içip bilýär diýýär, möjek goýuna degmezdi diýýär. Şonuň ýaly haýwanatda-da adalaty keramaty bilen görkezen adamlaryň biri. Emma dünýeden gaýtdy diýe, ölenden soň hemen-hemen möjekler goýunlary parçalamana başladylar diýe. Şol wagt çopanlar o Omar bin Abdul Omar hazratlarynyň dünýeden ötenini bilmeýän çopan adamlar möjekler goýuna tallar uranda, hä Omar bin Abdulaziz hazratlara dünýeden gaýtdy diýen diýip, onuň ölenini bildiler diýe. Şonuň ýaly adalatly bolan kişi özi-de pygamberimizi görmese-de pygamberimiziň dilinden entek dünýä inmäkä öwülen adam. O nähili bolan? Günlerde bir gün Omar ibn Abdulaziz radiyallahu anh öz ýaranlary bilen bir ýerik sapara barýarka öňlerinden bir Ölüp ýatan ýylana gabat gelýärler. Ak reňkli ölüp ýatan ýylana. Durýarlar, biz häzir ýylany görsek, dirikä öldürýäs ony, gorkup. Ol ölüp ýatan ýylana rehim edýär. Omar bin Abdulaziz halyfa, öwlüýä adam, töweregindäki ýaranlaryndan soratýar. Ýanyňyzda şu ýylany kesenlär ýaly bir mata barmy arassa diýip soratýar. Ýanyndakylaryň biri bar eken matasyny alyp çykaryp berdi diýýär. Bu-da allydany bir çukurjyk gazdy diýýär, ýaňky ýylany kefenledi-de jaýlady diýýär. Şol wagtda bir ses gelýär. Omar bin Abdulaziz we gapdalyndaky adamlara şeýle bir ses gelýär. Rahmekallahu ýa Suraku, Rahmekallahu ýa Suraku, ýagny Allah Taala saňa rehim etsin eý Surak, Allah Taalanyň rahmeti saňa bolsun eý Surak diýip bir ses gelýär. Hazreti Omar bin Abdulaziz hem şeýle diýýär. Ýa hatifu men ente? Eý gygyrýan sen! Kim sen diýýär. Eý ses diýýär, sesi aýdan çykaran adam kim gygyrýar diýýär. Ynsmy, jynmy, näme sen diýýär. Şonda ol jogap berýär, jyn eken ýaňky gygyrýan. Ol jyn näme diýýär? Men bir jyn diýýär. Jynlaryň içinde ilki bilen Kurany Kerimi, Kurany Kerim inende diýýär, Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna baryp, musulman bolan we. Men diýýär we seniň ýaňky jaýlan Surok, ýaňky ýylan, ýylan sypatyna giren bir jyn eken. Ýaňky jaýlan Surok atly bir jyn diýýär. Men şo Surok atly jyn bilen diýýär, Kurany Kerim ilki inende jynlaryň içinde ilki pygamber pygamber aleyhissalama gelip iman etdik Allaha we Resuluna we Kurany Kerim ilki öwrenen jynlar biz diýýär. Eý diýýär Omar ibn Abdulaziz diýýär. Pygamberimiz diýýär Surokdan sorady diýýär. Näme diýip soraýar? Adyň näme diýýär. Ýaňky jyndan. Ýaňky jaýlanylan jyn bar. Şondan soraýar. Olam pygamberimiz soranda jogap berýär. Meniň adym Surok diýip diýýär. Şonda pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şo Surok indi ýaňky gürlän jyn bilen Surok atly jyn ýanyna gelen pygamberimiz adyny soraýar. Olam Surok diýýär. Pygamberimiz şo Surok atly jyna şeýle diýýär. Rahmekallahu ya suraku ente temutu fi ardi felati ve leyse biha anisun yedfinuke hayru ummeti diýýär. Ýagny, eý Surok, sen adam gara ýok bolan bir çöl meýdanynda ölersiň diýýär. Pygamberimiz Surok atly jyna aýdýar. Sen adam ýok bir meýdanda, çöl meýdanda ölersiň, seni meniň ymmatymyň iň gowusy kesenläp, gabyr gazyp gömer diýip. Şol pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýdany geldi, saňa-da buşluk bolsun, eý Omar ibn Abdulaziz, sen pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iň haýyrly ymmaty ekeniň diýip. Ana, şo Surok atlyjyna, Seni diýýär, meniň diýýär, iň haýyrly ymmatym jaýlar diýýär. Senem jaýladyň Surogy diýýär, Surok atlyjyny diýýär. Diýmek, sen pygamberimiziň iň haýyrly ymmaty ekeniň diýip, ýaňky adama ol jyn habar berýär. Ýani Hazreti kim? Omar bin Abdulaziz radiyallahu anhu şeýle habar berýär pygamberimiz. Ine eziz jemaat, şehitler ölü däldir diýilen, diridir diýilen aýata laýyk size mysal getirdik. Öwlüýäleriň üçülenji derejesem pirler. Öli adamlaryň üçülenji derejesem pirler, öwlüýäler eziz jemaat. Allahu tebaraka we taala Kur'an-ı Kerimiň 10-njy surasynyň 62-nji aýatynda bu derejesi barada ölüleriň näme diýýär? Öwlüýä derejesi, pirler barada näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ela inne awliya Allahi la haufun aleyhim we la hum yahzanun. Aýat şeýle, Ägä boluň, Allanyň welilerine, ýagny dostlaryna gorky ýokdur. Olaryň hiç zatlary kem däldir. Olar Allanyň söýgüli bendeleridir diýýär. Allahu Teala näme? Habar berýär öwliýa pirler barada. Olaryň hem iki görnüşini aýtdyk ýaňy, Allah ýoly üçin gan sarkdyryp şehit bolanlar we Allah ryzasy üçin ömrüni halal zatlara edip, haramlykdan gaçyp, halaly ündäp, halam, haram zatlardan nehy eden adamlar hem bir görnüşi diýdik. Ana bu öwliýalar-da şol görnüşi. Şularyň iki görnüşem ölü däl eziz jemagat aýat kerimäň şerhine görä. Indi alymlarymyz näme diýipdir bu aýata? Ve yenbegi lil mu'mini en en yectehide fi tahsili siyeri evliyaillahi ve aqallul emri en la yaqsura fi fi hubbihim fe innel mar'u ma'a men ahabba en yahşara ma'ahu diýen. Ýagny, diýmek şeýle bolsa musulman adam gaýrat etmeli, şol öwlüýäler ýaly boljak bolmalydyr. Eger, ony oňarmasa, iň bolmanda şol öwlüýäleri söýmelidir. Şolary söýseň olar bilen bile direlersiň diýipdir. Öwlüýä adamlarymyz, alym adamlarymyz ýaňky aýata şeýle şerh beripdir. Şonuň üçin eziz adamlar, näme? Owwaly bilen-ä şol öwlüýä adamlar, pir adamlaryň ýoluny tutup, olaryň halal ýolundan ýöräp, haram diýen zatlaryndan gaçyp, Allanyň söýen adamsy boljak bolmaly. Ýok, bäş wagt namaz orazaňy tutup-da, ony has halallyga bagş öz ömrüňi bagş edip bilmediňmi, şol öwlüýä adamlary söýmeli, ýene-de şolaryň ýoluna maýyl boljak bolmaly. Çünki şol ýoldan başga, din-i yslam ýolundan başga bize bu dünýede-de, o dünýede-de gutulyş ýok eziz adamlar. Abdullah ibn Muhammed ibn Mansur diýen bir kişi geçipdir. Şonuň wagtynda Ibrahim diýen bir gabyr gazýan adam ýar eken. Ol Ibrahim diýen gabyr gazýan adam näme diýen? Men diýen gabyr gazýadym diýen. Bir gün bir gabyr gazyp durkam, bir gabryň üstünden bardym diýen. Meniň gazyp duran gabrymyň gapdalynda bir gabyr bardy. Şol gabryň örülen kerpijinden bir owadan ys geldi diýýär, gowy ys geldi diýýär. Men diýýär, şol kerpiji aýyryp seretdim, görsem, şonuň aňyrsynda bir ak sakal alym adam Kuran okap ýatyrdy diýýär. Bu-da näme? Allah Tagalanyň ýaňky aýaty, Öwliýa adamlar, pir adamlar ölenlerinden soň olara öli diýmäňler diýýär. Alymlarymyzyň ýene biri näme diýýär? Öwliýa adam diri wagtynda gynyndaky gylyç ýaly bolsa diýýär, ölen wagty gynyndan çykarylan gylyç ýaly kesgirdir diýýär. Ýagny öwlüýä-de bolsa, pir-de bolsa bu dünýäde ýaşap ýören wagty ahyr gara ýakyn-da. Şeýtan aleýhillanadyny ahmal bolaýmasaň, Allaha sygynyp, seresap bolmasaň, kakýar, öwlüýäleňem käbirini kakan ýerleri az däl-de taryhda. Şu iman bilen dogry durup, iman bilen ölüp ýetişse şu öwlüýä adam, ol ölenden soň has güýçlüdir diýdigi şo. Şoň üçin öwlüýä adamlaryň, eý Allahym, şu öwlüýä adamyň hormatyna, dostuň hormatyna pylan günämi geç ýa pylan işimi ugruna et diýip wesile tutmaklygy-da dogry däl diýmeli däl. Çünki olar öli däl. Olar öldi, ölensoň nämä ýaraýar diýmeli däl şeý diýýän akydaly adamlar. Pylanlar diýip durmaly. Öwlüýä adamlar ölenem bolsa, olar ölenden soň öli däldirler, olar diridirler diýip Allah Taala oň hormatyny Kur'an-y Kerimde näme? Öwýär, öwüp aýdyp otyr welileri. Geçen alymlarymyzdan ýene-de Abdulgani Nablusi diýilen bir alym adam o näme diýýär? Inneş-şeýha izâ kâne hayyen tettasilu berekatuhu bihadimihi we mu'tekidihi vel mustemiddu minhu fekezâlikeş-şeýhu izâ kâne meyyiten medfûnen fî kabrihi. Ýagny, bir pir adamyň diýýär, bereketi diri wagtynda şoňa ynanýan adama ýetişip bilýän bolsa diýýär, Allahu Tealanyň izni bilen kömek sorana kömek berýän bolsa diýýär, şol pir ölüp, ýagny öwliýa adam ölüp, gabra gömülenden soňam bereketini, kömegini çagyryp kömek sorasaň, Allahu Tealanyň izni bilen Allahdan sorap kömek edip bilýändir diýýär. Allanyň kömek etmekligini diläp bilýändir diýdigi. Ýagny öwliýa adamlar ölenem bolsa olar öli diýmäňler diýen aýatyna bu-da bir subutnama. Bir gabyr gazýan adam şeýle aýdypdyr, Men diýipdir, bir gabyr gazyp durkam, obadan bir azan aýdyldy diýipdir. Gabyr gazyp durdum, azan namaz wagty boldy, azan aýdylyp ugrady diýipdir. O gabyr gazyp durkamam bir öwliýa adamyň gabrynyň üstünden gazypdyryn, gabra düşüpdirin diýipdir. Içki öýüne golaýlamda azan başlady. Ol içki öýdenem ses geldi diýýär. Azan aýdylanda diri adam azana jogap bermeli. Gabryň içindäki öwlüýä adam eken, men hemen-hemen daşlaşdym diýýär. Öwlüýä adam ol azana jogap berip durdy. Ölenem bolsa olar diridirler diýlene ýene-de bir subutnama eziz jemagat. Ine eziz jemagat, ölenleriň dördülen sypaty Olaram pygamberler. Indi bu barada-da wagtymyz çäklendi, eziz jemagat, inşallah wagtymyz boldy. Aýdylan zatlara dogry düşünensiňiz. Ony çalaş deň çatma ýykar diýýär. Käbirler wagyz diňleýärler-de, pylan wagt zaman aga pylan zat diýdiň-ä diýip, Dogry diňlemän, ýalňyş düşünip diýmedik zadyňa sorag berýänlerem bolýar içimizde. Dogry diňlemeli, üns bermeli wagyz edilip durka. Şonuň üçin wagyz-nesihatda şu wagyzymyzda nämäni size aýtmaklyga çalyşdyk, aýat-y kerime we hadyslar we şu aýat-y kerimäni, hadyslary gowy bilýän alymlaryň sözi bilen nämäni aýtmaklyga çalyşdyk? Biz insan ölmeli. Owwaly bilen şony aýtdyk size. Ölenden soň direlýän günümiz bar. Şol güni ýatlap, haýr-hasanadyň yzynda bolmaly, haramlykdan gaçmaly. We ýene-de ölýän adamlaryň içinde şehit adamlardan boljak bolmaly, ýagny öwlüýä pir adamlardan boljak bolmaly. Ol adamlar ölenem bolsa, olar diridirler, olary ölüdir öýtmeli däl, olaryň hormaty kyýamat dirikä-de Allahyň ýoluna gidenlikleri üçin hormaty bardyr, gabyrda-da hormaty bardyr, kyýamat mahşer gününde-de hormaty bardyr olaryň Allahyň öňünde. Şony düşündirmeklige çalyşdyk. Inşallah, öwlüýä zyýarat etmekligiň dokuz sanyk bir hikmeti bar, gabra zyýarat etmekligiň. Onam indiki jumamyzda inşallah bu wagzymyzam galan ýerimiz pygamberimiz pygamberleriň derejeleri barada, olaryň hem ölmeýänligi barada, olaryň ölenden soň Allah Taalanyň hormaty, olaryň dirilikleri barada, ýagny ruhan diridikleri barada Aýat-y kerime we hadys şerifler barada indiki jumamyz inşallah wagzymyzy dowam ederis. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tahirin ve ala sairil enbiya'i vel murselin. Rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu ekber. Jümle ümmeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem.